Adyň näme? Adym Pampasa, Daşoguz welaýatynda ýaşaýan. Durmuşda iň ýigrenýän zadym osurjak otluka birden syçyk goýberýär, sogap ejeme gülüp çykaryp urýar. Harasat aýda ýözüň bilen daňa çenli oýlanyp çykaran ýandyrýanska aýdymlarymdan birini ýörite size aýdyp bermekçi. Aýdymymy aýdyp bereýinmi? Aýdyber oglum utanma aýdyber arkaýyn. Diňle onda, balam, bu seň üçin. Näme üçin meni taşladyň, aýt-da ýozuň maňa. Sen men sen diýip ölüp ýatyrkam sen meni yzy nämedaý? Salam, men Pompasaň söýgülisi. Salam, salam hemmäňize. Salam, salam. Ýo-maýo, yzy ýadymdan çykdy öýtýän. Kaka, yzy nämedaý? Dört harply gyz bilen bir zat diýerdiň-ow. A, ýadyma düşdi. Haram bolsun. Boldy. Yzy ýok. Daway. Aw, aw, oglum basgyr etme bar aýdymyň adyny bir aýt-ow näme aýdym o? Getir bärik. Bu ýene harasat. Dur, dur, dur-ow, oglum onýalak zatlar edip kakaň basgyr etme-ow gaýrat et.